Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semawati ve rabbil ardi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Müstemi'unel kiram. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bul şiirin ünvanı gülmanadib ağzın barar adamzat. Yani bil yalan dünyada ve bil öter dünyada bir narsa hoş bolup, mes bolup, vakırdap gülmana nadib ağzın barar adamzat deyip bir şiir bittim. Muna sizlerin huzurunuzda takdim etýän. İnşallah şunu eşdenden soň gülseňizem gülmeseňizem özüňiz bilýärsiňiz, özüňiz bilersiňiz. Aya gülünde paýda boljakmy? Gülme ağız barjakmy ya barjak dälmi? Ölüm kabir hesab alynda barka, ölüm kabir hesab alynda barka, gülmani çıg ağzın barar adam zat. 100.000 hawpu hatar ýolunda barka, gülmana dip ağzın barar adam zat. Ertem bir gün mi bir teklif yeter, bul juwanlyk saglyk senden tiz öter. Ondan soň ahwalyň gün-günden beter, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. 4 günjük gezersen sagu salamat, bödime dip menem etmeň melamat. Şılgarrymak ol ölmekden alamat, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Olam nesip edip berasa wagty, ol nenen ýagşy iş gazansaň bahdy. Namaz bilen bolar ol kabir ýahdy, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Ölmek bir gyn işdir janyň çekilse, gözlerin gögerip burnun sıkılsa, aňsat bolar şonda Yasin okulsa, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Jan yetişen awwal hemme yerlerine, çykjak bilen iza düşer derlerine, erre tartyp duz goýarlar yaralarına, gülmana dip ağzyn barar adam zat. Şopillan gynanyp her ýan bakarsyň, gynanşyňdan aj derler dökersiň. Taqat edip bilmän diýde çökersiň, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Hoş bol yana, hoş bol janyň alarlar, yalaňaçlap ak köpeni çolarlar. Tiz göterip dar kabra salarlar, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Fikriň bamy ýokmy şeýle boljaňa, akrar müň körmüň bir gün öljaňa. Aklyň işleýärmi şeýle boljaňa, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Can vermeklik haji aw zeherden, zakkum garb getirseler şeherden. Sen iyersin onu näçe nahardan, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Can vermek müşgüldür tartha tart bolsa, awan perişteler ýortha ýort bolsa. Cesedin çeňelep ýyrtha ýyrt bolsa, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Can sinaňa gelse birden bererler, can boýnuňa gelse birden bererler. Agzalary wedalaşdyn diýerler, ol halyňy o teranlar görerler, gülmani çyg ağzyn barar adam zat. Canın cesedinde argaç erişidir, tamam bedeninde ganda yürüşüdür. Onu tartip almak tündü turuşudur, gülmani çyg ağzyn barar adam zat.
Cesedin bir tuttur şahalar yazgan, can bir üzüm takdir çırmaşıp gezgen, buldatlardan gapıl bul şiir düzgen, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Şol tagi tarsalar tuttan bir yana, tag ayrılmaz tut gelmez mi giryana, onsan yöre gayt bolmaz mı buryana, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Hayuna hay keşe derler ol tagi, tudun vayıldısının bolmuyor çagi, ölüm şödü boğuyor kıyamet dağı, bizlerem edelin tövbe ve ağı, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Hullas can vermeklik hetten kıyındır, munyada salan İslam dindir, ömür bir harcıdır piyalın siyindir, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Qaramyk tikenen bir dival salar, astan sokup ağızdan keş kılsalar, çıkma verse tarta tartın bolsalar, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Şolar yana kovalar canın çıkması, ansa donnan mün yılanın çakması, şol vakt zerur bolar hakkın bakması, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Eger baksa Huda rahmeti bisize, barcak yerin cennet görünür göze, son can vermek tasir etmiyor bize, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Eger rahmetmese zabundur hallar, hiç pida etmiyor evlatlar mallar, köp havfu hatarlı görünüyor allar, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Ol bir çukurluktur iki kısımdır, şol görüňüze. Ol bir çukurlukdur iki kısımdır, onda helak boljak canı cisimdir. Bir kısmı dudaqtır, nardır isimdir, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Dudaq asıl kafirlerin jayıdır, münafıqam şol kafirin tayıdır, kebairler cehennemin vayıdır, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Münafıklar kafirlerin tayıdır, gülmeni divağdın barar adam zat. Hak Müslüman bahtın tapsa dünyada, ahirette yeter hemme murada. Şöyle talim bergin oğul hemme rüyada, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Diriligin ölmek için bolandır, ölecek candar bu dünyaga gelendir. Tahkik bilin bul dünyamız yalandır, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Yaxşı bolup ölsen aram yatarsan, yaman bolsan bugün kiňden betersin. Ahir bu dünyadan bir gün ötersin, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Ahir bu dünyadan bir gün ötersin, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Ölmecekler bu dünyaga gelmeptir, gelenlerden hani biri kalmaptır. Bu çakaden muni adam bilmeptir, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Yaxşı bolsan iman bolsa yoldaşın, iman kalan bolip koruyardaşın. Acap günler görer bul aciz başın, gülmeni çiğağdın barar adam zat. İman bilen barsan ol çukur giňdir, giňligi takriban şu dünya dengdir. Yaman bolsan lekin yakımsız tengdir, gülmeni çiğağdın barar adam zat. Giň bolasa lekin bala batarsan, kemlik bilen bir murada yetersin. Dar bolasa lekin çyňsyp yatarsan,
gülmäni çiğagzyň barar adam zat. Darlykdan daşaram hemräň ýylandyr, bir ýylan däl ýenem näçe çiýandyr. Bul dünýäde süren ömrüň ziýandyr, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ol ýylanlar meňde düýäň boýnyna, gelip girer günäkäriň goýnyna, wa hasrata onuň etje goýnyna, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Her ýylanyň bardyr 7000 dişi, her dişinde zäher urmaly nişi, her kim etse munda günaly işi, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Yani günah iş eden adam zat günah iş etse tövbe etmän ölse. Emma tövbe edip ağlasa eňlese geçse ajapda Allah Taala günahyny geçse. Näme Allah Taala kabil tövbeniň özi. Her dişinde bardyr müňtün zäherden, ağzyndan ot çykar şaglap gahardan, gözi tiz bark ýanak gelýän şäherden, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Yani ol ýylanlar şekilli ýylan ki bir garaňky gyjanyň garaňkysynda kırsereň üstünde bir ketteken şäherden hoş täp-täze motorlar barkyny barky her kança tiz motorlar barkyny ýakyp uzakdan görünýär gelýär üstüne garşy. Ana şu şekilde bolup gelmeli ýylanlar göre gelen pille. Şeýatan adam üstüne gelen pille ana şu şekilde bolup gözleri şu rakam ruşan ýagtylyk gözi gynjyrat duran bolup haýbatly bolup gelmeli. Yokar galip nişin ursa adama, adam yere girer 70 gadama, kimin taqadı var böyle çydama, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ana şu ýylanlaryň özi bir mertebe nişurasa gördäki adama, ýeten adama bir nişursa, şonuň zarbyndan adam 70 metre toglanyp ýeriň astyna girip gider diýipdir. Azasyndan ýa. Çiyanlar masali hatırdek bolar, çaytarşyp çırpınşy üstüne geler. Ilmoqyn adamlar bul zady biler, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ilm okymadyk arkaýyn ýörer, ya arkaýyn bolar, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ilmoqyn adamlar şundan näseleri kitaplarda görüp bilýärler ki hemme boljak işleri. Emma al-muqimedikler ya eşitmedikler var. Mawlalar yana yan taşmadyklar bular bu sebäp buradan bir habar da ular arkaýyn gelip berýär, mest mustagrak, mest maskara bolup gelip berýär olar. Munkür nekirgeler kabryň jyrla diýip, sual edip sorar senden derle diýip, gurze deger ot çaklar parla diýip, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Gutlarsyň şundan awwalda bilseň, namaz roza bilen imanly ölseň, molla hojalaryň pendini alsaň, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Alimlara mudam muhabbet kılsaň, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Öleniň ahwala gördeşin ýany, boljagy görnüpdir misli günýany. Onda bizler oýlanalyň min ýany, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Oýlansak, çotlansak, war hata bolsak, ağlasak, eňresek, imanly ölsek, ahwaly kabrdan habardar bolsak, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ol kabr silamaz garyb baýy, bizlere içinde berer bir jaýy, onda tövbe edeliň herdem saýy, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ya duzaktan berer ya behişten, ya duzaktan berer ya cennetten, Obadade hicet malin minnetten, ayrılmajak bolsa kadri kımmattan, gülmäni çiýagzyň barar adam zat. Ýokarda aýdyp geçdik ki, ol kabr silamal garyby baýy, ýa-da padşanyň gedaýy. Ol kabr
şinyan bir zatdır, şinyan bir çukurlukdur. Ol hiç fark vermez. Baylygyňa ya padşalygyňa ya mansabyňa ya gedaylygyňa. Kim bolsaň şo bol, oňa barabar. Hatta Hazret Resulullah'ın gaýdylary Bi Fatma radıyallahu taala anhany kabryň başyna eltenlerinde aýdypdyrlar ki, bizler Hazret Resulullah'ın gaýdyna keldik. Hazret Resulullah'ın perdendini getirdik. Sen kabr munyň bilen näre kamamly edersiň diýip kabrdan soranlarynda kabr jogap beripdir. Meniň nesep bile işim ýok. Haýr bolsa meniň atas peýgamber, meniň amaly bile işim. Ýagşy amarak gelen bolsa, meniň munyň bilen ýagşy mamly eden, ülpetlik eden, dostluk eden. Wa nuksanatymy degirmer. Ve eger yaman aman gelen bolsa tawban auzu billah, onda men atas peýgamber eken diýip garap durasym ýok. Etýän işim eden mukabylynda. Ana soň peýgamberiň gaýdyna şorakam diýen bolsa, atasynyň peýgamberliginden maňa perwaýym ýok diýen bolsa, onda paşa bolsaňam hiç, wezir bolsaňam hiç, baý bolsaňam, garyp bolsaňam, hemmenam kabul şorakam mamlat çekeni. Aziz biradерler, onda her kim wagtynda özüni bilmeleken hetden aşmaly däl eken. Ahwaly berdahtan kabryň ahwalynyň habardar bolmaly eken. Ya duzaktan berer ya cennetten, Obada de hicet malin minnetten, ayrılmacak bolsa kadri kımmattan, gülmani çeğağdan barar adam zat. Havpur cabilen yörelin mudam, sevap kan eylemek doldurmak kudam. Günahımız geçirsin yaradan hudam, gülmani çeğağdan barar adam zat. Eger geçirmese vay meniň halim, duzaka yanjagym hemme demelim. Onda bolar nözüm bir kette zalim, gülmani çiğagdan barar adam zat. Hudaýym saklasyn böyle bolmakdan, onda baş götermeň tuba kılmakdan. Jan doganlar puhta gorkun ölmekden, gülmani çiğagdan barar adam zat. Eger rahme eylese afwetsa geçip, goýar cennetlerin işigin açyp, onda hoşhal bolar kellemiz göçip, gülmani çiğagdan barar adam zat. Bendem diýse bolar nurun ala nur, yogerse bizlere işler bolar zor. O rakam etmesin nakbalımız şor, gülmani çiğagdan barar adam zat. Bul yılmaca semiz akça bedenin, bul yılmaca semiz akça bedenin, yuvu vardı peppekide edenin, Ýagşy kala giyip mestur edenin, gülmani çiğagdan barar adam zat. Yer astynda çirip erir göçlerin, gurdu gurçok düşip galar başlaryň. Onsoň nädip bolar gowun hoşlaryň, gülmani çiğagdan barar adam zat. Dünyada bir gaýgy geden wagtlaryň, başyňda galmyor täji tahtlaryň. Ölenden soň geler rozy sahtlaryň, gülmani çiğagdan barar adam zat. Her zatdan bir ende getdim şara, adam gerek bul geplere düşere. Magrur bolmaň munda isne aşara, gülmani çiğagdan barar adam zat. Guraň barka ihtiyarın elinde, hem de sana öwrelip dur dilinde. Sawap gazanmynda, maly pulunda, ölüm yatyr çişip senin alyňda. Gülmani çiğagdan barar adam zat. Yani şol diýirkäň senin näme iş elenýän elinden gelýär. Hem de sana öwrelip dur dilinde. Aýdy bir namazym okyp rozaram tutup Hudaý Taala hem 24 saat ukulukta, oyolukta, taharetli bir taharet. Bir mekandan başka yerde hem yerde yatlap bir Hudaý Taala'nın. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahul azim di. Şol tesbih ayet. Ki nihayet derece sevabı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydanlar. Kelimetani saqiletani fil mizani, khafifetani alel lisani, habibetani iler rahman diyenler.
İki kelime bar. İki kelime gep bar. Onun öde her kança ağır meydan terede, her kança günahının köp bolsa da şol sevap tarafına koyulsa günah yengil gelmeli, ol ağır gelmeli. Hiç bir günahın bile beraber gelip bilmiyor. Senin beýişler maklanga şol sebäp bolmaly, Allah kabul etse. Onun öde aýtmaklygy dile ýakymsy yeňiljek aňsa dödenmese. Hoş Allah Taala anda her kança mahbub, ýaşy görülýän tesbihlaryň biri şol. Onama Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Ana şunu hemişe aýdyp ýörmeli de. Täretli bir täretli ýok. Bir mekan jogap çaýhanada başga da aýtmaly şunu. Ýetir pillan, oýa pillan, bazarda okaşda, çakylyklarda her ýerde bolsa, ýöregiň güppildäp urşuna ýaraşa diliň aýdyp durmaly şunu ýöreginden. Ana senin nihayet derece sevabı köp kıyamatta senin günahına kefaret borçlu diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Damarlar hem in ahirde okuyup ahirine şul tesbihi aydıp yani şul ne mane hadisi okuyup son hatim ediyorlar da. Dirkan padşadır her adamında. Dirkan padşadır her adamında. İhtiyar özünde ne kılsan günde. Ölenden soň lekin har bolar bende. Gülmani çiğagdyň barar adam zat. Mende zat yok, men garip men diýme gunuňa getirme onu. Garibim bolsaň baýsyn, baýam bolsaň baýsyn. Näme üçin ihtiýar seň özüňde. 4 gün çagatyrak rahmet etseň, bir näse alyňy zat kazan bilýärsiň. Halallıkdan. Halaldan kazansaň. Ana ondan soň näme? Ýatyp bilýärsiň, işläm bilýärsiň. Namaz okumayı biliyorsun, o da hem sen ihtiyarının, koyulanın ihtiyarında Allah Teala seni nama için ibren seni 4 gün dünyada ömrü verip suda tattık etmene, ondan murat näme? Sevap kazanmana. Gerek harcını, kıyametlik harcını kazanmak için ibren Allah Teala. Hoş. Ana sen şimdi näme sen ihtiyarın var. Ama ölen adamlar son gowludan aýylansaň edip bilmeýe etjek bolany bile. Ana şoň üçin aýtýar ki, dirkan padşadyr her adamynda, ihtiyar özüňde ne kılsaň günde. Özüň kıyametin üçin sevap et, ýa etme farky ýok. Ýa bekar ömrüň abas behude etkursaň ihtiýaryň, ýa şonda harjyna kıyametin harjasyny kazansaň ihtiýaryň özüňde bar. İhtiyar özüňe berilen. Osaň sen munda näme ekeni? Paşa sen munda baýsan garip dälsen munda. Onnan awal baýsan horluk görüň ýok. Onnan awal baýsan horluk görüň ýok. Ihtiyar elinde zarlyk görüň ýok. Bir armanyň 4 gün barlyk görüň ýok. Gülmäni çiğagdyň barar adam zat. Bir armanyň şol baý bolamadyň. Ana garip adamyň armany ýüreginden bir maksady şol. Olan bolsa bir kanatrak garip. Kanatly bolsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdanlar el pakri. El pakri diýene garipligine pakri etden ketdiler. Şunda nihayet derece sevap ejir köp. Muny bilen adamlar oň adam dil teň bolmuyor, ýoksa adam dil teň bolmuyor da. Arman etmiyor. Ama bazı adamlar bolsa baý bolasam temdip arman edemez, ýüreginde galanmaly. Ana bir arman şol barlyk görüň ýok da şonuň öýde. Olam sen kısmetyňda bolsa barlyk görmeliň, kısmetyňda rızkyň kem bolsa kısmetyňda kem bolsa barlyk görmeliň. Çapanyň bilen gaýrat bilen dünýä ýa mertebe ýa derece menzil ele gelmiyor. Allah Taala o kısmetyňda bitigli bolmasa. Barlyk ýoksulyk kaýsy bir gep däl. Amaldan başga zat janyňa nepdäl. Amaldar mollalar bul gepe çepdäl. Gülmäni çiğagdyň barar adam zat. Ölseň ana horsen zarsen garipsen. Ölmezdeň hemmelere şeripsen. Janajysyn görä azabyn, janajysyna görä azabyna qaripsen. Gülmäni çiğagdyň barar adam zat. Ana ölenden soň aýtsaň bolýar ki men hor boldum, garip düşdüm. Hiç elimde näsem ýok diýip ağlasaň, eňreseň, eliň terseň bolýar. Ondan awal adamda gowra barka, gowra adam ihtiýaryny öz elinde, ihtiýary öz elinde pilläsinde garip diýmen däldi. Başta galyňda bar beýikden beýik, oňa çykyp bilmez çapar men keyik. Dünýä bir derýadyr, ömür bir gaýyk. Gülmäni çiğagdyň barar adam zat. Şol derýada sen gaýygyň üstünde. Ajab adam yenem dünýä kastynda. Harzar bolmaly ýeriň astynda. Gülmäni çiğagdyň barar adam zat. Başyňy galdyrma gowraň ýerden.
saadet ahdarma mal bilezerden yaşlılık kazanmak yaşlılık kazanmaz imanlı nereden yaşlılık kutulmaz imanlı nereden gülmani çiğağdan barar adam zat. Türkmende bir nakıl var. Gayratlının imanam kutulmaz diyor da. Ana şunu gayratlı olmak gerek, iman kazanmak gerek de. Yamanlık namartlik namardın işi olardan narazdır dost bilen kıyşi elinden birikmez halkların başı gülmani çiğağdan barar adam zat. Tafrika bindat hükümet kuriyede ana aşraka madımlar diye bunlara namert değil şeriatta. Bunlara münafık değil ya. İyil için gortap on kelesini onuruşturup suğulap bağlık çakılıp yören adamlara şeriatta münafık değil ya. Bırakam adamı. Barıp duran namert mert değil onun ne yani heleyden bar ol adam. Şoların yolu hem Allah'ın üstünden kutulmazlar arzayılın destinden cay verirler cehennemin astından gülmani çiğağdan barar adam zat. Her kanca mekresin nemimelik soğançiğini geçsin çapulusluk etsin hayamallık etsin her kanca yaramalık ile o tedir bar bilen yolu süründe de yine bir gün yolu Allah Teala'nın üstünden onun. Şolarım hiç vaqt kutulup bilmiyor aceliyese dakika hem arzayılın elinin hal olur necat tap bilmiyor olur. Arzayıl şoları hem misli verçane qırqın tutuş şekil tutup almalı onu. Ana son tutup alsa näme son? Ana son janam qatılıp bilen çıkmalı her kanca arzayıl bar zorun üstüne urmalı onun. Her kanca bir adama qıynap qıyn her kanca azap berip jan alsa şonun ajanı şorakman azapla almalı da. Ölenden soňam näme? Jaý cehennem dozak bolmaly. Tawbuna billah. Beş dağın birisi imanlı ölmek, biri dar kabr serperaz bolmak, haşarda namani sağ ele almak, gülmani çiğağdan barar adam zat. Şol beş dağdan ötmen näme gülmäden ağzın barar? Mes dünyada mes bolmana näme için näde senin ýöregin meslik eder? Näme için sen hoşluk edersin? Ey bir akıl bende diýär. Beş dağ ağrında bar hali. Beş dağın biri ölüm. Ayaşı ölecek bilen sen imanını gitjekmi? Veya sen imansız gitjekmi? Sen näme rakamda gitjek? Ol ma'lum däl. Şonun gaýgysy hem bir adam garrydyrýan guruw bar. Ikilenji dağ näme? Dar kabr bar. O ýerde ýylan bar, çyýar bar. Ol kabr iki zatdan hali bolmaýar. Ya ol beýişdiň bağçalarından bir bağça bolmaly, ya duzakın çukurlarından bir çukur bolmaly. Öýdem ýylany, çyýany, otly, gurdly bolmaly. Ana şu näde arňda barka şunun gaýgysy hem bir adamyň pürrä sakkanlar diýen guruw bar. Yine haşar nama, haşarda meydan kıyamet günde hem namay amallar uçup parlaşık gelen billa bazı adamların sağ çetinden bazıların arkasından ya çep çetinden gelmeli. Sağ çetinden gelenler beýişde, çep çetinden arkasından gelenler dozaklar nişana bolmaly. Ana soň şu namay amalymyz aya sagyrmyda geljek, ya çepermide geljek bolan ma'lum däl. Şunun war hatalygy hem adamlarda garrydyrýan guruw bar onuň. Şol 5 dağdan umumly 3 boldy hali. İkisine meni aýdar. Ana şu 5 dağdan ötmän näde senin gülesin gelip maskaralyk edesin gelýär. Ey bende diýär-de. Dörtlenci dağ mizan ölçelse guna, havan ıssısından hak versin pena. Beşlenci pul sırat alında yene, gülmeni çiğağın barar adam zat. Dörtlenci dağ utanıgım, namay amalın günah sevabın ölçülmeli. Şüphele ayetin günahın köp gelecek mi, ağır gelecek mi, ya sevabın ağır gelecek mi? Eğer günahın ağır gelirse, onda bilgin sen, dudakı sen. Allah Teala'nın kazanını giriftar bulun adam. Ýok, sowabyn ar gelse bil saadat men nek baksan, onda 5de barjak adam sen. Ana şol ma'lum däl-de. Şol gaýsa günah ar geljek, sowab ar geljek, ol ma'lum däl. Ana ondan soň nämekin şunun gaýgysam kem däl eken, şulam ketdegen beýik dağ eken şundan salamat ötämaklyň wede. 5-nji näme pul sırat. Pul sıratamy sanygym bir köprü dowdakyň üstünden tartylan. Jesri cehennem dowdakyň üstünden tartylan gyldan neçe gylışdan tez aşagam dowdak ödem dik çykyşly 3000 ýyllyk üstünden hem war ýürüşligem bir ýok. Dik çykyşlyk 1000 ýyllyk hem war ýürüşlik 1000 ýyllyk we aşağı gaýdyşlygam 1000 ýyllyk. Ol dünýäniň bir güni bul dünýäge 1000 ýylla baraber. Ana soň şol dünýäniň ýyllaryndan ahyry 15000 ýylda ötüp bolar diýipdir adamlar. Iň ahyrky. Bäziler ýyldyrym ýana ötmeli, bäziler ýuragat ýanak, bäziler ötany okdan çykan kemanan çykan ok ýanak, bäziler ötany uçarguş ýanak, bäziler ötany taýa, bäziler çapalap etmeli, bäziler deýdi bile süýdünip etmeli, bäziler ötmän içine gaçmaly. Ana şol cehennem şol dozak köprüň üstünde näme aşaklarda çengekler iýilden.